Hakyna tutma rejim tarapdarlary İstanbulda protest aksiýasyna baran türkmen migrantlaryna hüjüm etdi. 1 awgustda öýlen saat 4-de onlarça türkmen migranty Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulhanasynyň öňünde Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň awtoritar siýasatyna garşy protest aksiýasyny geçirmäge tynanyşdy. Aktivistlere görä protestçiler türkmen rejiminiň hakyna tutma tarapdarlarynyň hüjümine duçar boldy. Bir aktivistiň gaprygasyna şikayet etdi. Yeni bir aktivist elinden we garnyndan bıçak bilen yaralandy. Şikayet alan 3-nji aktivistin ýagdaýy deriňilýär. Düýbi Bolgariýada ýerleşen insan hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki fondu bu protest aksiýasy boýunça beýanat çap etdi. Beýanaty görä türkmen migrantlary konsulhananyň öňünde protest geçirmek üçin öňünden türk häkimetlerinden ruhsat alypdyr. Ýöne iň soňky fursatda olardan İstanbul'un şäher häkimliginden hem goşmaça ruhsat almak talap edilipdir. Maglumaty görä konsulhananyň işgärleriniň çaklygy boýunça protestin geçirilýän ýerine baran türk polisiýasy ýygnananlardan 10 adamy tutsak etdi. Olaryň ählisi deportasiýa merkezine alınıp gidildi. Tutsak edilenlerden 3 adam öýerleriniň şahsiýetini anyklaýan resmi namy görkezip bilmendir. Beýanaty görä Juma Sapar Dädebaýew, Nurmuhammed Annaýew, Serdar Hojanepesow, Enejan Salyhowa, Kamil Abdulow, Halnazar Gaýipow, Gadam Täşnazarow, Gowşut Orazgulyýew, Nargiza Mätyusupowa, Döwran Annaýew daglar türk polisiýasy tarapyndan tutsak edildi. Bu aralykda türkmen rejiminiň hakyna tutma tarapdarlary 2 haftalykda ýynananlaryň üstüne topulup protestçilerden birini ýençýär. Bu protestçi hüjümlerde saglygyna ziýan ýeten 3 aktivistin biridir. Soňra hakyna tutma rejim tarapdarlary konsulhananyň girişine blogçy Farhat Durduýew aldy ýoly bilen öz ulaglaryny mindirip onu konsulhananyň işgärlerine eltip beripdirler. Beýanaty görä Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulhanasynyň işgärleri Durduýew konsulhananyň binasyny bir näçe sagatlap bir kanun saklapdyrlar. Galy bersede blogçynyň sözlerine görä Türkmenistanyň diplomatik wekilhanasynyň 8 töweregi işgäri oňa psihiki basyş görkezipdirler. Soňra türkmen diplomatlary aktivistin video kameranyň öňüne geçip arkadagdan ötünç soramagy talap edipdirler. Bu talaby ret eden aktivist wekilhananyň 5 işgäri, şol sany 3 diplomat tarapyndan urulyp ýenjilipdir. Konsulhananyň öňüne ýynananlaryň hemde bir türk polisiýa işgäriniň gatnaşmagy bilen Farhat Durduýew konsulhana binasyndan çykarylýar. Beýanaty görä Lukmanlar Durduýewiň gaprygasynyň döwlendigini çaklaýar. Hakyna tutma rejim tarapdarlarynyň hüjümünden soň aktivistler dargap başlaýar. Ýöne rejim tarapdarlary ýygnananlaryň arasyna hüjümi ýazgy eden Azat Mammedowy kowulap onuň el telefonuny zor bilen elinden almaga tynanşýar. Muňa garşy çykan Mammedow hakyna tutma adamlar tarapyndan ýenjilýär. Maglumaty görä hüjümçileriň biriniň eline bıçak var ekeni yakalaşykda aktivist sağ elinden we garnyndan bir näçe gedek bıçak bilen yaralanypdyr. Soňra hüjümçiler aktivisti ulaglaryny mindirip şäheriň çetine eltip taşlapdyrlar we onuň el telefonuny hemde $300 meşbirini pul serişdesini elinden zor bilen alypdyrlar. Azat Mammedow bu waka bilen bagly häkimetlere şikaýet etmek üçin İstanbulda bir polisiýa darasyna barýar. Ýöne ol ýerde şahsiýetini äweli Türkmenistanlylar aktivistin häkimetlere şikaýet bildirmegine böwet bolýar. Türkmen Helsinki fondu häzirki wagtda ejir çeken 2 aktivistin howpsuz ýerdedigini aýdýar. 2020-nji ýylyň maýyndan bäri daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlar türkmen rejiminiň eden etdiligine, ýurtda insan hukuklarynyň depelenmegine we beýleki meselelere garşylyk bildirip Türkiýede, Demirgazyk, Kiprde we Abaşada protest aksiýalaryny geçirdiler. İstanbulda tynanşyk edilen protest aksiýasyna gatnaşyjylaryň biri DWT opozisiýa hereketiniň lideri Murat Gurbanow 2 awgustda Azatlyk radiosyna beren interwýusyna meýilleşdirilen mitingiň hakyna tutma rejim tarapdarlary tarapyndan provokasiýa edilendigini aýtdy. Onuň sözlerine görä türkmen migrantlary Türkmenistanyň İstanbuldaky konsulhanasynyň öňünde dürli talaplar bilen çykyş etmegi planlaşdyran ekeni. 1 awgustda Yuriy Gurnulun Türkmenistan'ın general konsul, İstanbul'daki general konsolosluğunun önünde Gurnulun protest bolmaly. Ona ruhsat alındı. Yeterlik ýagdaýda. Diýip Gurbanow aýtdy. Ýöne Gurbanow Türkmen wekilhanasynyň işgärleriniň şikaýeti boýunça protest ýygnananlaryň türk häkimetleri tarapyndan dargydylan onu gurrun berdi. Ýöne her wagty bolşýaly İstanbul'daki Türkmenistan general konsolosluğu bizim üstümüze arza yazıp yine teröristler geliyor bizi öldürecek, golya goğuran bizi deyip
yankı yürütülüştiren polisler çağırıp şu yerde ablağı ettirip adamları yankı tuturdu. Deyip Gurbanow aýtdy. Türkmen Helsinki fondu şaýatları salgylanyp 50-100 töwerek adamyň kiçi toporlary bölünip protest aksiýasyna gatnaşmak üçin Türkmen konsulhanasynyň öňüne baranyny aýtdy. DWT lideri Gurbanow öňe baglanan protest aksiýasyna gaty kän adamyň gatnaşanyny aýtdy. Azatlyk radiosu bu waka boýunça Türkmenistanyň Istanbulda konsulhanasynyň kommentariýa alyp bilmeýär.